toyun guramaçylygyny, hyzmatyny bagışdaqna owadanlygy hiç söz ýok. Sebäbi bugün Paýhas toy mekanynyň göçme hyzmaty, dawaran hyzmatyna müňlerçe adamlyk toy saçaklary giýinden ýazylyp, öden bugün ina ojaga gelin gelýär, ogul toy edilýär. Aslında näme ogul toy edilse, göýük bede gowurlýar ha. Hawa. Ini bu bedi bahar bilen bätleşýär. Aslında da ýöne baharda toy Patyllyň şarty bahar bilen bätleşýär. Ini görýärmi? Daşary çykýan al elwan, al ýaşyl dördämi? Ini buň içiniň hem şi mawy renkde, göýük renkde bolmagy asmanymyzyň arasalygy ýaly bir şeýle owadan et bedelli de. ýöne aslym ýazda bir ýagyş şyýsňap turka, tebigatyň janlanýan pursatlary. Mumman baharda toy etmekligiň mena tarapdary baharda. Gatso, ýöne Sen tomysmy? men özüm toy etsem, eger bagşymam hemra bolsa, onda men kışın orta kaýyna. O da o gün ir ýaşýara. Bäşde gorawy. 5 dör, tomyzyň ony saat 8-iň ýaryna başlaýar toy. Kışın günü o 5-6-dan işlerine başlaýar. Şondan başlap, o 11-e çelimizde. Bagşydyň neçe? Bagşy dinlejek. Anda näme Hemra gatsynma? 5-6 saat dinlejek. Adaty tomyzyň ony 3 saat, 2 saat dinleýär. Hemrada näme gatsynma? Kattım ýok, kulağımda posum var. Şonu ayırmak için, kulağım posunu açmak için. Hemra jany dinlerdik da. Öýleneňde kim aýtdy bagşyn? Öýlenemde mi? Hemra mı? Kän maş aýtdy. Ýöne öýlenemde toy alyp baran. Ödüňsiň. Bugün edýän adamlar dawaramyzy müdümlik ýadygarlyk ýadygda gallaryan ýagşy goşgunyň ýol başçylygyny naky meşhur ýagşy şow production ustad oglanlar dawaran hyzmatyny toy mazahir ajaýyp pursatlary da ýagşy şowyň hödürlemegini Paýhas göçme hyzmatlarynyň gurnan toy çadyrlarynyň diwarlaryna ýerleşdirilen ulu ekranyň üstü bilen toýumyzyň her bir ajaýyp pursatlaryny göni ýaýlamda seredip tomaşa edip bilersiňiz. Ummanly ýürek bolmaly. Haka kimdir biljek bolsa, minnetli çörek bolmaly. Haka kimdir biljek bolsa, günnogondan işe uğrap, derim ýagyrmyňda kuğrap, yıllar geçer şulap, haka kimdir biljek bolsa, kökşi ýyrtylýsa tüýrep, öýçün gitmek nirep, oğluyur direp, haka kimdir biljek bolsa, munşa dönder näme gerek, Allah berer can kem yürek, ödüm ýaly bir dörek, haka kimdir biljek bolsa. Çalymyň baktyn maňa duýdurdun, hem ilmi hem dünýäni söýdürdün. Özüň iýmän, özüň geýmän giydirdin. Arkandaky belen dagym kakymja, arkandaky belen dagym kakymja. Hem başımın belin təci, Hakamca benim bilin ömrüm tüyücü. Hakamca yollarıma çaydın yaktı, Hakamca benim bilin taktım baktı. Bir doğrumda yadadan durmuşum, ayna ýaly aydın bolsun gerçeğin. Bir Allah'ım benidi, mudam taklafın seni. Arzularım baltın bolsun gerçeğim. Yigit başın kuvatı, kendir senin ömünde. Ecileten, geçmişin kalgan ýady. Allah näde eylemesin dünyada. Ah bedekler talsın bolsun gerçeğim. On şiitle arasında şanım bolsun gerçeğim. Hak saklapın ayakını, şanım bolsun gerçeğim. On şiitle arasında şanım bolsun gerçeğim. Hak saklapın ayakını,
gerçeğim. Öktalaşıp bu dünyanın malına, yakınlarına çektirmegin varını. Sorumuzun geçin canı, hakkın canı kadını. İlmadama vaktin olsun gerçek. Dildin benim kuvadım dayancım. İlmadama ağrayım gayrat. İlmadama ağrayım, tutulsun senin adın. Getirindir beni, altın olsun gerçeğim. Hüpşinikle arasında şanın olsun gerçeğim. Haklıkla yakınlı, altın olsun gerçeğim. Hüpşinikle arasında şanın olsun gerçeğim. Haklıkla yakınlı, şanın olsun gerçeğim. Yaradandan, dileğimden oğulsun. Oy neslimim, doğum bilen doğulsun. Tutun toyum, bir gün bilen soğulsun. Arkamda hak, arkam olsun gerçeğim. Toylar toyulaşın, toylar toyulaşın. Şinisle arasında şanın olsun gerçeğim. Hak baklatın sayasını, baktım olsun gerçeğim. Şinisle arasında şanın olsun gerçeğim. Hak baklatın sayasını, baktım olsun gerçeğim. Bahtım diyen olsun bari yalan ver. Ay